Ine eken şu wagt käbir Walmartdan önümler ýalňyş geldi. Ine eken. Hormatly tomaşaçylarymyz, ine Walmartdan bize ýalňyş zatlar geldi. Irden gelipdir, Ismail bir Walmartda aýtypdyr. Gelip almadylar, soň täzeden men ýaňy aýtdym. Ine ýumurtga bar, zat bar. Habarlaşdym, osoň özüňiz alyň, birine beriň diýdi. Men indi şu ýerde bir magazynyň ýanynda denik bar, sebäbi et bar buň içinde. Ine, hany ony görkez. Näme zat bar? Bir kartoşkamy? Şi, näme? Ha, towuk, towuk. Ine birem ki üwelen et. Birem ine şu ýerde bir zat bar. Onsoň e, gerek adam alsyn diýdik. Ine şu ýerde bir holodilnik bar. Ine içinde getirip häzir goýýas. Işakda sowjaň mançy. Ha, onam goý. Paketi bar, adamyň ady bar. E, näme diýeli? Paketem goýaýynlaý bolýa. Paketem goýaýly, hem akça adama neme bolsun. Ine. Adam ady nere? Ine. Adam ady nere? Ine şeýle Walmartdan e, zakaz edende şunu alyp bolýar kädesinde. Öz adyňam gelmeýär. Paket beýle boljak oglum. Ha bolýar, şeýle durubersin. Indi men size gysgaça şeýle gürrüň bereýin. Ine bärde magazin. Umuman alanda, mysal üçin, biziň zakazymyzam garsa zakaz etdik. Bir gelmändir. Ismail aýdandanam göni puluny yzyna geçirdiler. Bir garsyzyň puluny. Iner eken. Onsoň ýöne bize artykmaç zat geldi. Irden aýtdyk, irden bäri almadylar. Holodilnikde goýduk, sebäbi gaýlanmasyn. Gelerim diýip, ýöne agşama çenli garaşdyk gelmedi. Onsoň soňra men özüm gönden-göni habarlaşdym-da. Bot chat däl-de, göni adam chat bilen habarlaşdym. Onsoň olam diýdi, ýaňky aýdanym. Özüňiz görüň. Falan ýere geltäými diýdi. Özüň bilýäň diýdi. Agşam bolsa gaýtdyk. Köçäň orada goýmaýly. Bu gerek adamyň işine gelsin. Yüreklerde bir ezgi Ata vatan Türkmenistan İşte bizim şarkımız Oğuzhan'dır atamız Mahtumkulu bilgemiz Halılarımız efsanedir O bizim kalbimiz Beş eyalet, beş kardeş Yurdumuzun temeli Mert Türkmenoğlu İşte gerçek aslımız Türkmenistan ata vatanım Yeşil bayrak şanım Gönlümde sonsuz sevgi daima umut dolu anım Masmavi göklerde gururla yükselir bayrağım Türkmenim azmiyle parlar Cesaretiyle ışıldar.